Hormatly adamlar, gelin ne bolsa täze ile bagyslan islegler boýunça konsertimize başlaýar. Ine şu aýda bize gelip goýşan hatlar bilen tanıştyrsam, häzir olardan Maru vilayatynyň Bayramali etranyň Meri Daýhan birleşiginiň Şahverdiýew köçesinde ýaşaýan Oraz Muhammedowlaryň maskalatyndan Kerimiň 21 ýaşynyň dolmagy bilen gutlap, kakasy kakawaýaga, ejedi ejewagynysy. Atası atavayağı, inesi inevayene. Maması mama ullayda, babası baba gellaga. Ağası ağavayağı gençesi gülcemalınızı. Cigleri. Ceren, cuma, cahan, cemal, cevda, dayları. Dağatar devlet, durdi, derya, deniz, devran, daydaları. Dünya dursun doyduk. Qoňşulara mıň oğuzlayalar, bir yer salparın adamlar, qoňşulara maharekin. Yine qoňşularına nädir, kızıl gül, güllesi, güllüyü gennesi, günnogdu, güýçke laga, gülçürün, gül cemal, gül nevat dayda dağlar gutlap, bir aýdym estirmegimizi, bizden has, yene wamy? Bir aýdym estirmegimizi has ettirler, ýöne staýdyna o dostlara mosulýan. Oraz, ummat, orok, oğulsat, oğulvağıt, oğulvostan. Çağalar vağını bile katlan küçücük dostlar gibi osulyalar. Kerim, aman, murat, maksat, meyliz. Sınıftaşlara osulya, ne elbege çığa var, görün amını. Sınıftaşları, Sari, Sapa, Suray, Serdar, Süleyman, Sehra, Sono, Sülgün, Seyran, Sapar dağları mutlaptırlar. Moğlumlara mı? Öktü kanlıklarını yatladıp, Melem moğlum, Meret moğlum, Mamacan moğlum, mektep müdürü, meydan ağa ve beyrekler, moğlumlarım üyüz kutlayalar, kulluktaşlara marekeni. Kulluktaşları kanım, kadır geldi, kar yağdı, kurt geldi, kuğunç, gerçek karlağlar kutlaptırlar. Bizim soların kutluğunu nazarda alıp, bir aýdym estirmekligini, kutormadım ay. Bir aýdym estirmekligini gaýys etdiler, tüweleme göre, isteslerem osultdurlar. İstesleri illi, italmaz, istegül, ilkvay, incirgül, inçe. Dağlarım yine uğradık yas toyunu kutlap, on maskalasına ağzı verlik dilep. Can sağlık, ömrünün uzak olmağını, müdama gülüp durmağını, hem täzeyle tüy sürekten kutlap, bizim gepleşimizin susanına özleri için acayip aýdym estirmemizi haýys ettirler. Bizim şoň üçin gepleşimizin wagtyny gutaranyny dinledip, tam jemledik. Yani elbette täzeyle degişmänem bolanok. Biz şu gepleşimimizi ýankylyň haýysyny nazarda alıp, Begimrat, Anamrat aýtmagyna bir ajaýyp aýdymdan birini estirýär.